Türkiye'de bir kanun migrantlara karşı geçirilen reydlerin dowamında saklanıp Türk deportasiya merkezlerine yerleştirilen Türkmenistanlılar bu yerde yaşayış şertlerinin yaramazlığına aýdýarlar. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş olan Türkmen migrantlarynyň bir näçesi we çeşmelerimiz Erzurum şäherindäki deportasiya merkezinde yüzlerce Türkmenistanlynyň saklanýandygyny hem gurrun berdiler. Bu merkezden her hepde 200 goly Türkmen migranty Türkmenistana deport edilýär we her hepde yine sonçada tutulup üstü dolýar. Ýygy gutarmaýar. Hepdeniň dowamyny 200 goly Türkmen raýaty tutsak edilýär. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 20 sentýabrda aýtdy. Türkmenistanlaryň zähmet migrasiýasy üçin saýlap alýan esasy uğurlarynyň biri bolan Türkiýede häkimetleriň bir kanun migrantlara garşy giň gerimli reýtleri indi 3 ay gowrak wagt bäri dowam edýär. Türk mediasy reýtlerde 10 miňlerçe bir kanun migrantyň saklanyp deport edilendigini habar berýär. Azatlyň çeşmeleri olaryň arasynda türkmenleriň hem bardygy barada ýygyderli aýdyp gelýärler. Çeşmämiziň sözlerine görä Erzurumdaky Türkmen raýatlarynyň bir bölegi öz razylygy bilen Türkmenistana gidýär. Olaryň beýleki bir bölegi bolsa deportasiya merkeziniň şertlerine çydaman Türkmenistana deport edilmäge razy bolýar. Merkezde şertler juda yaramaz. Etsiz naharyň ýany bilen bir sutkanyň dowamında 100-150 gram çörek berýärler. Ýuwunmak üçin suw ýok, hatda içmäge de suw ýok. Bu nokada çäkli mukdarda suw berilýärmiş diýip agdalýan merkezde saklanýan Türkmen raýaty Azatlyň Türkiýedäki çeşmesine telefon arkaly maglumat berdi. Bellisek Türkiýanyň deportasiya merkezlerinde saklanýan daşary ýurt raýatlaryna hepdeniň dowamında bir gezek türk telefon belgilerine jaň edip gürleşmäge ruhsat berilýär. Türkmen migrantlarynyň sözlerine görä Türk deportasiya merkezleriniň köpüsinde ýagdaý öwürlükli däl we olara eltilen Türkmen raýatlarynyň aglabasy Türkmenistana gitmejek bolup Türk hökümetine ýyzly arza ýazýar. Ýöne aradan bir ýarym aý geçen soň olar merkezdäki yaramaz şertler zerarly öz razylygy bilen Türkmenistana deport edilmäge razy bolýarlar. Türk hökümeti arda ýazanlaryň aglabasyny Türkmenistana deport etmeýär. Olar bir ýyl töweregi tutsaglykda saklanyp soňra Türkiýede galmak üçin boşadylýar. Dip Türkmen raýaty aýtdy. Şol bir wagtda ol bank kartynda puly bolan Türkmen migrantlarynyň deportasiya merkezinde azyk ýa çilim ýaly islendik harydy satyn alyp bilýändigine, ýöne beýle raýatlaryň sanynyň juda çäklidigini hem bellidi. Merkezdäki 200 Türkmenistanlydan diňe 10 sanasynyň kartyna pul bardyr. Ýa-da olaryň daşardaky garyndaşlary olaryň kartlaryna pul salýandyr. Dip Türkmen migranty aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Erzurumyň Aşkaledäki deportasiya merkezi bilen habarlaşmaga synançdy. Ýöne 20 sentýabrda merkeziň telefonu jogap beren operatornyň redaksiýamyzy jogapkär resmi bilen telefon arkaly birleşdirmek synançyklary oňy netije bermedi.